Şunlar Mary şäherindäki hususy dermanhanalaryň öňünde adamlaryň uzyn nobatlarynyň emele gelendigini görse bolýar. Azatlyk Radiosynyň bu barada habar berýän marly habarçysy munuň sebäplerini ilat arasynda keselçiligiň artandygy we döwlet dermanhanalarynda dermanlaryň gymmatdygy bilen düşündirýär. Marda öýme öý diýen ýaly grip keseli ýaýrady. Şol sebäpden haýsy dermanhana barsaň, uly nobatlara gabat gelýärsiň. Hasam welaýatyň ardan hasaplanýan dermanhanalarynda nobatlar gaty uly, halk 1 manat ardan alyp bolsa şol dermanhanalaryň öňünde bir näçe sagatlap nowaty durýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinik şertinde söhbetdeş olan habarçy 26-njy noýabrda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä akrap, farseyi, magdan we awajan ýaly hususy dermanhanalaryň öňünde adamlar irden saat 7-de nowaty durup başlaýar. Bu ýere derman satyn almak üçin uzak owalardan hem adamlar barýar. Saat 10 töwereg nowatlar hassa artýar. Häzirki wagt döwlet dermanhanalarynda ampitsilin dermany 15 manatdan satylýan bolsa, onun hususiýetçilerdäki bahasy 10 manatdan bahalanýar. Beýleki dermanlaryň bahasy hem şonuň ýaly diýip habarçy bellidi. Dermanlaryň döwlet dukanlarynda gymmat bolmagynyň sebäpleri häzirlikçe nämäli bolup galýar. Bu barada ilat köpçüligine resmi düşündiriş hem berilmeýär. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolýan marlylar ykdysady kynçylyklaryň, ady karitlarynyň gymmatçylygynyň we gytçylygynyň barha ýiti duýulýan wagtynda derman gymmatçylygynyň özleriniň güzöran eklenjini hassa yaramazlaşdyrýandygyny aýdýarlar. Olar Türkmenistanyň raýatynyň saglyk ähtiýaçlandyryş pasportynyň hem döwlet dermanhanalaryndan derman satyn almaga ýeňillik döretmeýändigini hem belleýärler. Ilki bilen değişli bolan saglyk öýüňden spravka düzetmeli. Şonuň esasynda döwlet dermanhanasyna ýüz tutmaly. Ýöne gynansak da gerek dermanlar tapdyrmaýar. Adamlar pasportu ulanyp bilmejek bolsak, näme gerek diýerler. Bu pasport üçin aýda aýlygyň 2%-ni tutup galýarlar diýip habarçy yerli ýaşaýjynyň sözlerini tistirledi. Soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanda ady karitler we hyzmatlar bilen bir hatarda dermanlaryň bahasy ýygyderli gymmatlaýar. Munuň bilen bir wagtda olaryň käbir görnüşleriniň gytçylygy hem ençeme gedek ýüze çykdy. 13-nji maýda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanda habarçylary tutuş ýurt boýunça insuliniň ýetmezçiliginiň dörendigini habar beripdi.